Şu günler Daşoğuz we Mary şäherleriniň bankomatlaryna nagd pul ýetmezçilik edýär. Yerli ýaşaýjylar bank kartlaryna bary bolan maliýe feriştelerini aňsatlyk bilen nagdlaşdyryp bilmeýär. Bankomatlardaky nagd ýetmezçiligi we ýurtda nagd däl suwdany amala asyrmakda bary bolan kemçilikler barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 8-nji iýulda habar berdi. Häzir Daşoğuzyň merkezindäki bankomatlaryň öňüne pensiýa pullaryny alyp bilmän garaşyp duran uly ýaşly gartaşan adamlaryň nowbatlaryny synlasa bolýar diýip habar çaýdýar. Ol bankomatlarda pul ýeterli bolan halatlaryna da munyň tiz wagtyň içinde guturýanlygyny belleýär. Habarçy özleriniň bank kartlaryna geçen pensiýa haklaryny bankomatlardan nagdlaşdyrmak üçin uzun nowbatlara garaşmaga mejbur bolýan garrylaryň arasyna soňky 3 güniň dowamyna 45 gradus seçene çykýan yssyk howada huşundan gidip ýykylýanlaryň hem bardygyny habar berýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan Daşoğuzyň ýaşaýjylarynyň en çemesiniň sözlerine görä, adamlar nagd däl suwdanyň kadaly ýoly goýulmazlygyndan şikayet edýär. Azatlygyň habarçylary ýurdun suwda nokatlaryny telekeçleriň özlerine bar bolan hasapdaky tölew terminallaryny ulanmazlygy saýlap alýanlyklaryny habar berýär. Men bu meseleniň sebäpleri bilen gyzyklanyp görenimni telekeçiler nagd däl suwdadan gazanan pullaryny nagdlaşdyrmakda ýa-da oňa harit almakda kynçylyk çekýänliklerini aýtdylar diýip habarçy gurrun berdi. Azatlygyň ikinji habarçysy Mary şäherindäki bankomatlar bilen bagly problemalar barada habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä 8-nji iýulda Mary şäherindäki Senagat banka degişli jemi 2 bankomat işleýärdi. Ýöne olardaky pullar 2 sagada ýetmän destine guturdy. Şondan soň nowbata garaşýan adamlaryň hemmesi Türkmenistan bankyna gitdi. Ol ýerde de nowbata garaşýan adam kän, yslyk howada daýzalar we çagyly gelinler kösünüp öz nowbatyna garaşýar diýip habar çaýtdy. Ýene bir ýerde pul bar. Ol hem Mary şäheriniň polisiýa müdürliginde ýerleşýän bankomatdy. Ýöne hiç kim oňa girip pul nagdlaşdyryp bilen ok diýip habarçy belledi. 7-nji ýylda Şewaty ýaşaýyş çaýlara suw akdyrýan turbolaryň biriniň ýarylmagynyň netijesinde ençeme jaýyň ýaşaýjylary günüň dowamında suwsuz galypdyr. Kemine köçesindäki öňkü aýna zawodynyň golaýynda ýerden agyz suwuny akdyrýan turba ýaryldy we häzir çenli sagat 18-de çenli bejermediler tutuş etrap suwsuz diýip Aşgabatdaky habarçymyz 7-nji ýylda öýlen habar berdi. Mundan 2 sagatdan soň turba bejerilip jaýlaryň suw üçinçiligi ýoly goýulypdyr. Turba ýerden ýaryldy, suwy 20:00-dan soň berdiler. Tutuş günläp bejerdiler, könülşen sistemany barlap sazladylar diýip habarçymyz aýdýar. Onuň sözlerine görä günüň dowamında suwsuz galan ýaşaýjylar häkimetler tarapyndan agyz suw bilen üpçün edilmändir. Ozalky ýyllaryň tejribelerine görä ýaşaýyş çaýlarynda suw üçinçiliginiň kesilen ýagdaýynda agyz suwy ýöriti awtologlar bilen getirilip ýaşaýjylara paýlanýardy. 7-nji ýylda Aşgabatda howa 40 gradusa çenli gyzypdyr. Azatlyk radiosynyň habarçylary we garaşsyz habar çeşmeleri Aşgabatyň köp gatly ýaşaýyş çaýlarynda suwuň iýdigderli kesilýänligini, käbir ýagdaýlarda infrastrukturanyň könülmeginiň moňa sebäp bolýanlygyny habar berýärler. Habarçylarymyzyň sözlerine görä suw üçinçiligindäki problemalar bilen bir wagtda kanalizasiýanyň näsazlygy meselesi hem şu günler köpçüligi biýmada edýär. Köp ýerde hem köne hem de täze etraplarda kanalizasiýanyň ýygy duýulýar. Barsy çüräp ýarylýar, akyp durýar, şol sandy ýerdeminlerde. Köne kanalizasiýanyň ýakymsyz ýygy tutuş şäherde duýulýar, şol sandy Meriýede drop 2 ýaly täze etraplarda diýip Aşgabatdaky habarçylarymyzyň ýene bir aýdýar. Türkmenistanda täze gymmatbaha guruluşlaryň alınıp barylýan wagtynda şäheriň ýaşaýjylary ýaşaýyş çaýlarynyň infrastrukturasynda ýüze çykýan kemçilikler bilen bagly dürli oňuýsuzlyklary başdan geçirýärler. Ýyllar boýy paýtagtyň ýaşaýjylary tomuz suwsuz we toksuz kötenýärler. Gyşda ýyladyr sistemasynyň gazyň we elektrik togunyň öçüp durmagy bilen ýüzüýe bolýarlar. Ýağışlardan soň köçelerde binalaryň ýerdeminlerinde we jaýlaryň birinji gatlarynda suw jemlenýär. Munyň bilen bir wagtda da Türkmenistanda kommunal hyzmatlaryň hiliniň gowşaklygyna garamazdan olaryň narhy soňky 4 ýylyň dowamında 67 ýokurlandy. Türkmenistanyň ýaşaýjylarynyň gündäki durmuşynda ýüzüýüz bolýan kynçylyklary häkimetler tarapyndan açyk agdalmaýar, döwlet habar beriş serişdelerinde gozgalmaýar. 5-nji ýylda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow buýrugy gol çekip 2019-njy ýylda ýurdun ýokary we orta hünär mekteplerine raýatlary okuwy kabul etmäge degişli döwlet toporunyň düzümini hem de meýilnamasyny tasdiklady. Bu ýyl Türkmenistanyň ýokary we orta hünär mekteplerine studentleri okuwy kabul etmek işleri 2019-njy ýylyň 8-nji iýuly bilen 17-nji awgust aralygynda guralar. Finçiler ýurdun ýokary hujaýlaryna girmek üçin oňa istek bildirýän raýatlardan
uly mösberde para talap edilýändigini utaýar. Galybertide Türkmenistanyň bilim pudugyny öwrenýän ýerli synçylar Türkmenistana berilýän bilimiň hiline soragly garaýar. Studentleriň we professor mugallimleriň döwletiň medeni köpçüliklerin çärelerine ýygyderli gatnaşmaga mejbur edilýänliklerini aýdýarlar. Daşary ýurtlarda bilim alýan onlarça türkmen studentiniň Azatlyk radiosynyň habarçylaryna gurrun bermegine görä Türkmenistanyň ýokary bilim edaralaryna berilýän bilimiň hiliniň pesdigi, şeýle-de bu ulgamyna giň ýaýran korrupsiýa köp sanly türkmenistanlynyň ýokary bilim almak üçin daşary ýurtlara çykmagyna iterýär. Ýöne olaryň sözlerine görä türkmen hökümeti raýatlaryň daşary ýurtlaryň ýokary hujaýlaryna bilim almagyna degişli hem käbir çäklendirmeleri girdip başlady. Ýöne beýleki tarapdan daşary ýurtlarda ýaşaýan käbir türkmenistanlaryň Azatlyk radiosynyň habarçylaryna gurrun bermegine görä öz güýjüne daşary ýurtlaryň awraýly ýokary hujaýlaryna şol sanly Massachusetts Tehnologiýa Instituty, ýörgünli ady bilen MIT, Harvard Universiteti, ýa-da University College London ýaly Birleşen Ştatlaryň Birleşen Şarlygyň we beýleki käbir ösen döwletleriň awraýly ýokary hujaýlaryna ýokary bilim alýan ýa-da bilim berýän türkmenistanlylar bar.